On ýedilenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň diwany diýip düzülen kitap türkmen sähramyzda Nädekem şi kümmetde Myratdurdy Garry diýen ýaşuly agamyzyň çeken zähmeti. Gelip ýetdik üçlenji şygryna. Gerekdir diýipdir. Näme gerek? Menen diýen goç ýigide bir mynasyp ýar gerekdir. Arap atly, arap at ýawly ýigide almaz zulfykar gerekdir. Ýigit öler ýurt üstünde, Janyn berip din üstünde, Goç ýigitler il üstünde, Namys bilen ar gerekdir. Bäş gün göwün hoş etmäge, Saçak ýazyp nan dökmäge, Abraý alyp at etmäge, Golda bendi bar gerekdir. Mekgä baran bolar hajy. Mekgä baran bolar hajy. Aýralyk ölümden ajy. Goç ýigide din gylyjy, Çyn aşyga didar gerekdir. Artdyr felek ahy-zaryn. Alar elden ygtyýaryň, Magtymguly söwer ýaryň, Zyýa syýa zulfy tar gerekdir diýipdir. Gerekdirligini aýdypdyr, näme-näme gerek, menem diýýän goç ýigide, Bir mynasyp ýar gerekdir diýipdir. Indi bir gowy zenana gerekdigini aýtdy. Pygamber aleyhisselamyň mübarek hadysynda gelýär, Haýsy bir adamda üç zat bolsa diýipdir. Sen-de patyşalaryň bir patyşasy diýýär. Gowy zenanaň bolsa, minere aýagulagyň bolsa, bir-de giňde öýüň bolsa diýipdir. Şular bir ýaşaýyşda bir gerek zat. Ente melikum minel muluk, eger şu üç zat sende bolsa, gawy zenanaň bar, salyha, namazly, dehretli, etaate şöwher etýär, şerigat ugurda, şerigatyň aýdanyndan çykjak ýerden, aýagulagy-da bar. O zamanyň aty barmyşdyk, bu zaman motory bar, maşyny bar. Bu birde giň öýi bar. Öý nägadar giň bolmaly, özüňe gerek mugdasy. Bir adam mymany kän bolýar. Aňyrda myman-da bolup gelse, daraň direň bolmasa şu üç zat, eger bir adamda bolsa, Pygamber sallallahu näme diýýär? Ente melikum minel muluk, sen-de patyşalaryň patyşasy diýipdir. Menen diýen goç ýigide bir mynasyp ýar gerekdir diýýär. Gawy ýar gerek bolsa, çi zenana, çi erki adama. Owal başda näme gerek? Doga gerek. Ýa Allah maňa bir kyýamat ýoluna kömekçi berewer. Ýa Allah maňa mynasyp bir ýoldaş sataşdyraweri. Şuňa doga gerek. Heweri mohum zat. Otam aňyrdan biri gudaçylyga gelse, ýa sen birine gudaçylyga barsaň, oňa-da näme gerek? Soramak gerek, idemek gerek, namazlymy, dähretlimi? Otam istihara gerek. Şo Pygamber aleyhissalamyň sahabasy näme diýýär? Kânen nebiýu sallallahu aleýhi we sellem Hawa. Pygamber aleyhissalam hemişe yuallimu ashabahu el-istihara. Pygamber aleyhissalam hemişe ýalan istiharany öwrederdi diýýär. Kema yuallimu sureten minel Kur'an. Şu Kur'an inende şuny ýazmalydan, ýatdaş etmelidemişdik-da. Şoň möhüm bolşy ýalak Pygamber aleyhissalam näme tabşyrýar? Istiharany tabşyrýar. Istihara diýende näme? Iki rekat nefil namaz, ertir hem iki rekat sünneti ýalak ýapardy ýalak. Işiň Hudaýa salmak bar. Aljak gyzyň hakynda, berjek gyzyň hakynda, aljak gelniň hakynda, aljak aýalyň hakynda, ýa zenanaň seçjek erkeginiň hakynda, ýa tutjak işiň hakynda, ýa Alla, bir owadan dogasy bardyr, sen bilýäň, men bilemok, sen kadyr ýa-da men kadyr däl, ýa Alla men seň uly fazlyňdan isleýän, şul iş diýýäň-de, şul iş, şul iş näme, şony şu işi ýüregiňe salýaň, şu meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyrmy? Ýa Alla ugrukdyr şuny diýýär. Bereket ber şuňa diýýär. Asan et şuny diýýär. Ýogsam-da ýa Rabbi dinime, dünýäme, ahyratyma soňum haýyr bolmasa, şuny menden saw, meni ondan daşart, ony menden daşart ýa Alla, nirä haýyr bolsa şoňa ugrukdyr diýýär. O-da şu biziň dinimiziň dünýe gönelmekligiň öwredilen dessury şu. Dünýe gönenmekligiň dessury-da, o dünýäň gürrüňi däl. Nagt şu dünýede sen barahym gelniň gawy çykmaly bolsa, körekeniň gawy çykmaly bolsa, aýalyň gawy çykmaly bolsa, adamsy zenanaň gawy çykmaly bolsa, maşyn alaňda, şikes diýmejek bolsaň, başyňa görmejek bolsaň, ýer alaňda, haýsy bir zatda. Işiňi Hudaý tarap salmaly. Ýa Rabbi ýa-da sen bilýäň, men bilemok. Beter bir möhüm zat ýa. Gaty möhüm zat. Käwagtlar bolýar, istihara okymana wagt ýok. Tarap täjir, mal satýar, ýene bir zat. Birden-de bir mamla piş gelýär. Ýör-ha ýöri, barýarkaň ikileme. Allahümme hyrli we ahterli. Bilmeýäň, ýa Allah, haýyr bolsa urukda, şer bolsa saw diý. Näme? Bilmeýän bolsaň manysyny. Ýa Allah maňa, maňa ygtyýar et, maňa gülçin et, maňa seç ýa Allah haýryny diýip aýtdygyň, o-da şo manasynda. Onam şu beter möhüm zat sendeki. Bilýäňmi? Beter möhüm zat. Şo köp dos oglanlar bar-da, şikest gelýär başyna, Eý, gardaş, istihara okymadyňmy? Okymadym. O men nagat tabşyrýan şu gürrüňlerde diýýän-de. Şu nagat tabşyrylýan şu gürrüňlerde istihara oky, istihara ediň, istihara ediň. Şu beter möhüm zat. Meniň diýen goç ýigide bir mynasyp ýar gerekdir. Arap at ýawly ýigide Almaz Zulfakar gerekdir. Arap at bar, ýawly ýigit-de bar. Ýöne Almaz Zulfakar ýok, näme peýdasy bar? Wagty atyň daýaw, erki adam-da daýaw, ýöne gylyjy ýok. Peýdasy barmy? Zat edip bolmaz, näme etjek sen näme? Onsoň şu taýdan Pygamber Hudaýyň öz din dessurynda bir tertip bar, bir oglan bar, jawan oglan, edermen oglan, jahada gitjek, dine zähmet çekjek, mehnet etjek, fark etmeýär. Onda şol istedat bar. Sende mal bar. Malyň bilen şony gollasaň, malyň bilen şony ýola salsaň, ylym okymaklygyna, din ýolunda gylyçlap uruşmaklygyna, jihad etmekligine, din tälimini öwretmekligine, metjit ýörtmekligine, parh etmeýär, mekdep ýörtmekligine, daýaw jawan oglanlar bar. Emma näme? Mal gerek. Mal bolmasa ýörimeýär. Yhlasdan soňra iňki möhüm terin zat diýanatyň ösmekligine näme näme mal gerek. Her näçe yhlasyň bolasyn de, her näçe daýawlygyň bolsun. Emma yhlasyň bolan bilen malyň bolmasa bolmaýar. Menem diýýän goç ýigide bir mynasyp ýar gerekdir, Arap at ýawly ýigide almaz zulfakar gerekdir, Ýigit öler ýurt üstünde diýipdir. Ýurt üstünde ölmeklik näme meger? Teleke zatmy? Ýok. Pygamber Hudaýyň hadysynda gelýär, Men kutile dune malihi. Malyň üstünde ölse bir adam şehit diýipdir. Malyň ma, ýurduň ma, basyp aljak bolýarlar. Dokulypdyrlar kafyrlar. Ýa şoňa meňzeş fark etmeýär. Maşynyň bir ýerden gelýärmi öz maşynyň bilen? Ýa şoňa meňzeş öz malyňy gorajak bolup näme etýärsiň? Urýarlar öldürýärler adamy. Men kutile dune malihi fehuve şehit. Şehit şu diýip Pygamber aleyhisselam. We men kutile dune irdihi. Bir adam öz namysyny gorajak bolýar. Bir ýerden gelýär, aňyrdan Hudaý saklasyn, dört däne soldat aklyp beren biri gelýär, el saljak bolýar namysyna. Şol wagt tutulyşýar, urýarlar, öldürýärler. Imany, dähreti namaz jaýynda bolsa, şo namysyny gorymadan üçin öldürilen adam, Ve men kutile dune irzihi fehuve şehit diýip ýaňylsa. Her kim şol namysyny gorymadan üçin öldürilse şehit diýipdir. Ve men kutile dune nefsihi, bir adam özüň gelýär. Özüň urýarlar, özüň eşek bolýarlar. Özüňi goraýarsyň-da, özüňi goraýarsyň. Özüňi goraýmadan şindi öldürseň şehit diýipdir. We men kutile dinihi. Dinini gorajak bolup, o kişi aýratyn bir şehitdir. Şeýdemi? O zaman şo taýdan bolsa, ýigit öler ýurt üstünde diýýän şi, ýurt üstünde, hak ýurtda, ýurt siziňki, ýurt biziňki, ors gelip basyp aljak, o gelip basyp aljak, Amerika gelip basyp aljak, fark etmeýär. Şo öz halal malyň gorymadan şem uruşsaň, Şol diýanat ýolunda gaty bir söýlen zat ýok. Ýigit öler ýurt üstünde, janyn berip din üstünde, goç ýigitler il üstünde, namys bilen ar gerek diýipdir. Namys diýip nämä diýende? Öz zenan, gelin, oglan goşaň gorymaklyk-da. Şoňa namys etmeli diýmeýärmi näme? Ýöne şoň gorymaklyk gerek. Ar näme? Ar utanja diýilýär. Awrat diýilýär awrat. Awrat ardan gelýär-de. Palan ýeriň awrat köketmeli-dä. Ýene şu köketmek diýen awrat ar utanç diýip aýtdygy. Hawa. Goç ýigitler il üstünde, ili gorajak bolsa näme gerek? Namys bilen ar gerekdir diýýär. Emma biziň türkmen ilimiziň şu wagt namysyny namys etmekligi bizi bir çekep bilen aldadylar. Näme diýdiler? Ýüregiň dogry bolsun. Boldy osaň şoňa. Tamam, sawurla şo bilen. Ýüregiň dogry bolsun. Ýa ýüregiň dogry bolanda näme bolýar? Amalyň dogry bolmaly däl. Aý, sakgal goýup beren näme peýdasy bar diýýär. Palany palan edip gezip ýör. Hop, seň göreldäň şomy? Pygamber sakgal-da goýupdyr, dogry adamyşdyk. Sahaba sakgal-da goýupdyr, dogry adamyşdyk. Sen daşyň-da dogry bolmaly, içiň-de dogry bolmaly-da. Bilýäňmi? Ýüregiň dogry bolsa näme bolýar? Ýüregiň-de dogry bolmaly, içeriň-de, daşaryň-da dogry bolmaly. Daşaryň näme ämalyň? Daşaryň ämalyň, namazyň, dehretiň, arazaň, zikriň, talawatyň, hajyň, sadakaň, şular ämalyň. Daşaryň da, daşaryň. Içeriň näme? Niýetiň. Eý şo bir bag bolsa, o-o-lokom bag, aşagynda bar sekiz maşyn jaýlaşýar. Şo bagyň tamam şahalary amal. Köki näme? Yhlas, niýet. On bar ahy, ýüregiň dogry bolsun. Ýüregiň dogry bolsun näme indi? Rişe dogry bolsun, hawa, şaha gerekýä muňa. Hany miwa? Hany agaç? Hany ýap-ýaşyllap duran zat? Manasy ýok-da. Daşy dogry bolsun-da, o ösüp barýan şaha. Göt weýrançylyk ýa rişesi dogry diýýär. Aňyrsy ikinji çüýrük galýar-da. Pes onda wede bir kep bilen aldadylar. Aý, ýüregiň dogry bolsun. Ýürek dogry bolup, amal dogry bolmaly dälmi? Hem amal dogry bolmaly, hem ýürek dogry bolmaly. Diýanatyň söýýän zady, palany, palan, näme peýdasy bar? Sen o bilen näme işiň bar seň? Saňa şerigat şuny beripdir, maňa saňa niýetiň-de dogry bolmaly, amalyň-da dogry bolmaly. Niýetiň dogry bolmasa ösüp barýan bag, rişesi dogry däl, soň puç bolýar. Soň puç bolýar, niýet dogry bolmasa. Eger niýeti dogry bolsa, amal ýok, ahyrda biiman gitýär şunda. Düşündirip bilýäňmi? Pygamber Muhammet näme diýýär? El-keýisu, akylly adam ol bir adam diýipdir. Zenan erkekden men däne nefsehu, öz nebsini şerigatda peseltýär diýýär. Wa amile lima ba'dal mawt, ölümden soňramy-da teýýarlyk görýär. Şol adam akylly adam diýipdir. Şerigaty özüni peseltýär, şerigat näme etjek ol? Wal ajizu, akylsyz kim diýipdir? Men ittebe'a hawaha, öz hahyşatlarynyň yzyna, amal ýok indi. Wa temenne alallah, ýüregi dogry, haý Hudaý berer, Hudaý dogrular. Pygamber akmak şoňa diýipdir. Ýüregiň dogry bolup, amalyň dogry bolmasa, pygamber akmak diýipdir. Düşündirip bilýärmi? Onuň şu taýdan ikisi-de gerek. Ýigit öler ýurt üstünde, Janyn berip din üstünde, Goç ýigitler il üstünde Namys bilen ar gerekdir. Hem namys edip daş-töweregiňi gorymaly, hem ar-utanç edip-de bar ahym, öz namysyňa gaýym bolmaklyk gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.